Salam aleyküm mehriban gelinler, qydylar. Esasana mamalamız, enelemiz. Men şu bir sorak ýüze çykypdy, orda esasy şu gaýyn enelere değişlerini bir gezeklerle näçe gezek men şu kabat gelimde şu mesele boýunça da näme da biz ene misal üçin menne 3 tane gyz we oglum ýok da. Köpsini oğlu var da qyz yok, kimde qyz var, oğlu var. Qarad kimde 2 oğlan var, kimde 5 oğlan, tügeleme bolsun Allah'a. Hudaýyň bereni bar. Esasy akyl hoşly bir 10 kişiň sag çağaçyklar bolup iýlegine ýaraýan çağlar bolsa, o ýete zat ýok. Ine men oğlum bolmasam şu oğlu meseleni näme aýdasym gelýär da. Ejelemiz ine gelin gyzlar. Oğlumyzy näme üçin öýürýäňiz? Näme sebäpden oğul öýürýäň? Ne gyz çykarýar, oğul öýürýär. Ne çağaçyklarymyzy bir ulutýar, kemala getirýär, öýli iş kılýar. Okuly ilmli bilimli diýär, käbiri ulugyny, maşynyny, işini hemme zatı bilen üpçün edip, taýin edip çyk öýürýär. Soň ejata azar bolmasyn diýip, güýji ýetýänmi, ýetmeýänmi? Käbirleri misal üçin ay intek irrak diýär, käbiri ýaşym gidip barýar diýip mektep oturunsaň öýürýär, käbiri gullukdan gelen soň açyk bilsin bir hojalygyny edip eklemeli, saklamaly, ejen gatyryny bilsin diýip öýürýär. Vay, indi diyecek bolýanym, gowzat oğul öýürmek gowy, Hudaýa şükür. Ýurdumyz parahat, bizdäki toý edilşýär, hiç ýurda edilen ok toý. Garaz bara, kim sanlygynyň düýbüni boşatýar, polnosy şuta begenip oğulçygyny öýürüp, aýyna näme halat geçirýär, terpay geçirýär. Ýöne şu zatlar gowzatlar diyecek bolýanym. Arzusu bolmaz diýe onuň mehdi bir goýuna çalyşyp goýberseň, mene näme gatyr bolmadymy kädiýänne? Şeýdip, saýlap, seçip, ine planyň gyzy gowy, planyň käbiri oğluny şu bir gyz görýär, bir maşgalada, gowy maşgalada, vay şon men alaýyn diýip durmaýyn. Biziň maşgalamyza geläjek diýip, ay garaz her hil bahana bilen öýürler de. Asliýetinde öýürmeli biz olar. Ýöne diýjek bolan öýürýänme, giç öýürýänme. Onun ne bizde oğul yok, oğul aklı çıklanma, Hudaýa şükür 3 gyz aktan, 2 oğul aktan. Bize Hudaýa ýetirsin oğul öýürmek. Şolar öýürsem böyle çağıranda, o akak oğlum öýüren ýaly. Diýjek bolýanym, şoň ýaly saýlap, seçip, aýby, süýt gakydy, gapy gaky, goýun gakydy, ay altynlary takyşdyryp, halat serpay ýetişdirip, ol eden ratyň tarana özünde galýar da, öz agry ol gelin alýan, ol ejetine goýukdan ok. Ola bir ikincidenim şeýdip saýlap seçilip ine oğlun bilen agyly berilipdi. Bir adam näme üçin oğul öýürýär? Şol neslimi dowam etsin diýip. Ýa adam garraýar, ýoşuşdan garrap, ona ýydymyzdan dowam etip gelýär da ýaşlar. Şoň ýaly atly agryly bolsun, ejetine atasyna wepaly bolsun, biziň öz çağamyz terbiýeleşimiz ýaly şolon tertip düzgünli bolsun diýip aktyk, çoğuluk, ýuwuluk, gowuluk görjek bolýar. Allahyň hemmemizden näsip etsin. Bir, inni şu oğul öýürýän gyz çykarýarlar diýişler, oğul öýürýän eneler, mehriban ýa näçe ýerde gabat geldim däri. Şu aýtmajagam bolýan ýöne bir aýtmalar, öňem aýtýandyrlar ýöne opşum şuň ýaly adamlar eşderýäli bir hakykat diýen zat aýtmalar, hakykat aýtýan gerek. Ýöne ýüz görüp bir-birinden näme diýip, erbet diýselerim how bolsa erbet, gowy diýselerim gowy diýip oturmalar, erbetden gowy daýgarmalar. Indi şu oğul öýürýärler. Näme üçin oğluňyzy öýürýäňiz? Siz gawanjak bolsaňyz oğluňyzy geliniňizden, ýa bir oğlu bilen geliniňizden gowy görüşüp, degişip, bölüşüp, şol owadan ýaşlan, ýaş durmuşy da şumat olaň näme diýsem-ki, bir şu ýaşaçyk wagty oňa bir süýçüligi bar da. Gelinden oğlunyň ay öýüň içinde degişip, bölüşüp, gowalaşyp, garap, bir bilen gowzatlar. Men özümde bara oğlan bolmasa da bilgenýän şoň ýaly jigilemiň
gelinler zatlar var. Bu koçu bir cüvitçe para bolup cüvitçe bolup bara değişip gülüşüp şey gediyalar bolýan Allah canlyny näil gowdat bir de bilmendir o ýaşlyk näil geçendi diýse hep dowr bir dowr bolýar da ýöne men geň görýän adam näme diýsene oglan şumat mataçyn ýaş oglan evet gelinne ene bir dondurma maroşunu getirse ýa bolmasa da beğendirme üçin güljagy getirse ýa süýjüjük ýa bir getirip beğendirjek bolsa eceler şonu qabanyp yaman öwretmen hemçin getirýän şoňa dip nimetýe qabanya ay getirsin ýöne bir tarapdan oglanlar diýjeklerdim öýlenýän oglanlar eger ejeňiz qabandyrmadyňyz gelmese ejeňiz bilen geliniňiziň arasynda konflikt öretmejek bolsaň oglanlar bir maraşyny alýaňyz me ejeňizde dar Tebi ejede ol bir hili oglum qyýdym gowdur qyýdyna gata gowda oglanynam gowda onu oglanyň özüm bilýändir qyýjygylar qyýdogalar bolsa nähili dik durýanlygyny toýda da ýallajan bolmasyn ýaman günne ýaxşy günne aýallygyny hukman gerekdir. Awa diýjek bolan onu bondurmakda ýöne eje şonu gawandyrmajak bolsaň şeýdik görüm. Ýalçygalygyny ejeňizde dar. Birinji ejeňizde eltip beriň soň geliniňize. Näme ýanym bolsaňyz diýjek bolan onu ikisini taýlap bilýäňiz. Ýöne şoň ýal hazajyk bolan oglançyklaryň bir hili şoň ýal ejelerem barda. Eş ejeme getirýän saragyna gelin gurrun berýärdi. Ejene de getirýän, maňa da getirýän, ýöne maňa getiren halan ok diýär. Eneler özüňiz durmuşda belki gowy süýjüler görürler ammadyr. Hiç biri gün görmedikler ammadyr. Gaýyn tarapyndan, bagly tarapyndan. Ýöne şo zatlary siz geliniňize, ogluňyzy ýakýaňyz siz. Eger bir zat etseň, ogluňyz çaga onuň mara, geline bir zat alsa, saňa da zat alsa, ýani birden Allahdan oy oglum tügeleme on gorpsyň. O balam agdy berse ýaşaň diýden gelinim gowurur, sen oglum gowurur. Emma ogluňy bir ýana çekip dursaň, o oglan çaga da eje bilen ikisiniň arasyna oglun ýakýaňyz o, ogluňyz ýakýaňyz. Beýtmän, eneler men ýaman bir gedek dälleri gatykän. Ana ýa-da mysal üçin, ine arada bir tanış gelini ýa-da ine diýe gaýny diýe owadan gelipdir. Gelinim ýaşasyk gelin. Gelipdir, hyzmat edip berdi. Ine aşam herkim öz ýerine geçip betmeli. Gaýny niýe? Düşük ýazdyryýar diýe. Men oglumyň ýanyna ýatjak diýip ine dällerin opşam. Gelinim bagapda iki gelinin oglunyň ortasyna ýatýar diýip bu gelşýän zatyn türkmençiligi. Hiç o bolcaklatma ay ejeler vaxtida dönün qara gözlem beýdip oglan näme diýen eje tur men gelinim ýanyna ýatjak şo tak diýsinmi ey ogluňyz öldürýäňiz siz o ogluňyz bara o çagany bara ol niralgasyn o çykyp gider ýalygy diýäňiz bolmada beýle mene ýaman bir hil görýän şol gelşikli görýänler. Näme o sana çağım, gullukdak çağım oglum ýanyna ýatjak diýip. Ya näme 1 ýaşyna, 2 ýaşyna, ya 5 ýaşyna oglum çykmal. O ullukana inni sen onu öýürdüň, inni sen mara eliň çekinni ber gelinne. Men onu diýsem, nasabsem eliň üzýem okdan enim bir süýjülik durmuşyny görsün aýdy ol. Ay bolmada ol, mene ýözüm agym tutup gaharym gelip niersi diýelim o. Anan men gaýda şeýtdi diýip otyra çaga. Oý diýen menim geň görän oglan nämesin? Nämesin oglan? O ejede gelip o ortadan düşük gelip sen taýda et menim ikiň orta. Bolmada. O boljaklar sen gelmäkäňem bolýa, ol düşük gelip ortalıkda olar aýyrma gerek gel. Şonu etmeň, mehriban eneler. Hiç ýyl gelşmeýär ýa-da baglygy köp ýerler bolýar. Gitýä baglygy, onuň gezmäni gele çagalar bilen zat nahar goý, çaý goý gelinlerine. Agy biz geldiga. Näme nahar çaý ýokmy? Sen baran ýerinde şu baglygyň şeýte näýli bolar? Ol gyrnak bolup barana gotak. Ol bara bir neme bilen
oğluňyza allyňyza, jigiňize mi, dogonuňyza mi, çagaňyza allyňyz bir mehrban bolup bir ýaşlygynyň hödürini görüp, soňam çagaçyk dünýä iňip, nesil köpeldip, öýüň arasy naharyň çaý esasy ärine nahar edýän, gaýnatyny şu öýüň biş düşüni edýämi? Kırın arasy saklaýan bollugy borda. O sen aňardan barlady çyşyp gelip, owa maňa nahar bilinni gelmers diýip, ýa çagalaňda oturup raçyk otak durdyýsa, çagalamy kyklaýar diýip, o giň bolun. Meňe mana iki gyýdym çykdy durmuşa, men diýen gyýdyma baran ýerinden bol. Şu barladydan gelýär gyýdym diýen. Yaman agly bir bol. Ene şo gelin diňe ýygyňda diýen, göçük gaýsaňam, gaýtmasaňam diýen. Bak şo gelin ýaly bolsa diýdir diýen. Gaýnana taňa irak turay çagam diýen. O bolmada ene talardanam ýerek gyýdym. Şoňa men oglum bolsun, gelip gyýdaman şey diýsenäni, gelinime. Ağa biz geldik nahar etdägiz. Aýdy illa bir gedek gelýär, hyzmat eden oklagyz. Çagamy degme ödüňem. Geljekkä sygdyrmaýan bolsaň diýmeňe. Hem oluny bulaşdyryp gitýäň. Hem geliniň ýüregine agatýan, gelini onuň näme etjegine tanrap öýüň üçünde. Onu o adamdan çekinýär, gaýnadyny çekinýär. Beýtmäň mehribanlar her kimiň özüň ýerine ýetirmeli wezipesi bar. O bir benden çagasyny getirip gullal etmeli olan bilýändir. Ol üçin näle öýüň arasy saklamaly, adamyňa hyzmat etmeli, gaýnanyňa hyzmat etmeli, kyrýum bol nahar etmeli bilýändir ol daşyna kılan gartykmy şolýa. Şoňgaly mehribanlar onuň gaýnanylar esasanym, gaýyn eneler giden dünýä malyny döküp şogy sypdyrjakka, şogy gowy diýip alýaňyz, onuň ýeni çeni ağ edip äri bilen onuň gorkup çay içmäne de gorkýar. Bir tanışyňy bir şey diýär. Özüme agraýak diýär. Plisoslap diýär, klapçyklap bu nerde diýär. Geldi adamyň plisos etýär ol gaýnanam. Näme plisos etýän? Beröz etsin. Sen nä erkek kişi bolup näme? Sen näme aýalmy, heleymi diýip. Goýu, maşgalasy. O yaraman ýatanna, adamsy yaraman ýata aýal bilýärmi näetýär? Ülýä üstüne kanatyny görüp. Aýalym sırkowlasa äri kömek etmelidir. O ütgeş gat däl. Plisosa meterdana betkazynam takyp berer. Bilelikde ýaman gowdaş ol, agdy berçe bolsalar. Mine bilemek, mene bilmeýän giýelim. Allahjan soňam bolsun, normalna gowy bir-birine arkalaşyp şeýtişip berler, çagaçyklarynam bilelikde ululdyşyp zat etip. Ya men görmeýändirin bilemok. Ya meňem de bilemok da gyýlamama aýdar şeýle bolsa. Mehriban eneler, mamalar, balalar gaýrat eder. Yaman şu temalar gaty. Şu nira barsan şota, nira yaman bir gedek iki gedek däl ho, bir yaman bir gynanýan bolýan mara. Şunadan bir doglanyňdan gelýän men. Ana şu taýda şu gurrunlar etildi. Bir gelin var deýrenýär da. Men odunyň ýerkülinden çykýan, balalamam günleren akdy. Ýöne adamym gowulansaň ýaşap otyrny görýärmi? Beýtmän gyýlar. Awa ýene bir gelinme ol men kıyalık gelse düşüklüğümü de ayrı. Adamım menle guruluşmana da gorkýar diye. Gece de gaban ya diye. Bolýarmy gyýda da? Ey toba safrallah. Allah kuwat bersin. 4-5 gelinlere, soňýaly gaýynly gelinlere, yigitlere, ikodyň ortasynda galan görgülçükler. Awa, soňýaly üstüne tıdap, peşap tıdap durulun. Ýa-ni baldızly gelinlere Allah kuwat bersin. Ay ýigrenýänler batyr, men ýigreni bersinler, näme dogry zatda, näme. Dogryň dosy ýok diýýär, barym gönülmeli. Men dogry zat aýtmany gowurýan. Allah kuwat bersin, mehriban gelinler, gyýdylar, gaýrat edin. Gaýneneler, mehriban eneler, mamalar. Mehribanlarymyz, gowularym gaty kendiler. Gaýnene. Gaty mehirli. Öz gyýdýalyk görýän enelemizem, tügeleme. Gow baldylarymma öz dogunýalyk görýän. Hemme söýýän mehribanlar. Gaýrat edin. Soňýalyk edip, gülýäjek durmuşyny bulaşdyrma. Köp sag bolun.
bağışlan göwnüňde degen bolsamam. O hakikat aýdyp gaharlap aýt söýüp berin geçdeme barybir. Yani men dogry zat aýtýan. Hemmeňiziň janyňyz sag bolsun mehribanlar. Köp sag bolun.